İyileşler bugün sizin bilen biraz gırnaklı mesele girýäs diýin aradaki gurrunlarymyzda. Şeýle bir ayet ele alars. Nisa suresi 24-nji ayet. Bu arada biz eğer müsveren olsanız İslam'ın dinin ve yani İslam dininin ve Kur'an'ın köklerini okuyasda ona yani Kur'an'ın öz içindeki ayetler bilen soň size käbir üýtgeçik aýatlary okap berýän bunu hiç bir molla imam size okap bermez Kur'any. Başgaça görkezerler. Bu hereket, bu häsiýet soňky döwürlerde çykan bir häsiýet. Bundan öňkü döwürlerde açyk okalýaty, kabul edilýäti, ýöne günümüziň ahlak düşünjesi has üstün gelen soň bunu imam mollalar gizlin saklamana karar verdi. Ýöne öňkü döwürlerde açyk mollalar nemeler okap berse de kän bir adamlar gyzyklanyp okap neme dip beren okdy. Şo iň soňy mollanyň ýa-da şol nemäniň Kur'an okap berýäniň näme gurrun berýän bolsa şonuň bilen galýar. Biz bunu indi 21-nji asyrda internet hemme zat güýçli ösen döwründe biz başgaçarak seredýäs. Ýani Kur'an nähil bolsa şeýle içinde ýazýan zatlaryň hemmesini okumamız gerekli. Yine şu tayda bir ayet var. Nisa suresi 24. Aslında bu 23'ten başlaya. Köpler bilýändir. Yine kim bilen öýlenmeli, kim bilen öýlenmeli diýilen bir ayet var da. Kimler bilen öýlenip bilýän, kimler bilen haram, halal meselesi de. Şeyler bir neme. Soň bulam dowam edýär da. 23'te şeýle neme gidýär. Halalaryňyz bilen, daýzalaryňyz bilen yene näme öz doğanyňyz bilen, ejeňiz bilen öýlenmek haramdyr diýip ayet geçýär. Soň izi dowam edýär 24'te de. 24'te de şeýle diýär. Men bunu hemmesini okap nemetjek däl. İlk birinji setri bizim nemämiz bilen baglanşykly. Ondan soňkynam dilden aýdyp geçen. Isleseňiz okap görersiňiz bagyny bu taýda ýazyp berdim. Şey diýär de vel muhsanatu men nemet okap bereyim. Vel muhsanatu minen nisa'i illa ma meleket eymanakum. Kitabullahi aleykum diye. Indi bu taýda näme ýazýar diýseniz, ilk birinji setrini okudum, soňky aşaky setirlerini nemet berjek, gysga manysyny berjek. Vel muhsinatu diye. Yani bundan o haramdır, bu haramdır deyip geçýär, soň izinden dowam edýär. Vel muhsinatu er bar ayallarym size haramdır diýär de. Er bar ayal bilen öýlenmek haramdır diýär. Okey, o bu düşnükli. O ýöne dowam edýär. Yani vel muhsinatu minen nisa'i. Soň dowam edýär illa ma meleket diýär. Yani ýöne diýär. İlla diýmek ýöne, emma diýilen manyny berýändir Arapçada. Edil tersine aýdýar. Sizin gol astyňyzda bolan, ýani meleket, emlak diýilen söz bardyr, emlak. Şo nemeden gelýär şo sözden meleket, ýani sizin eýeçilik edýäniňiz ayallar daşynda diýär. Ýani bu näme diýmek? Gyrnak diýmek bolýar. Gyrnagyň aýdal bir ýerini basyp aldın, äri var. Ýöne sen basyp alandan soň şo aýalyny elinden alýan da, ýöne äri bar. Dogry dälmi? Şoňa garamazdan sen şol aýal bilen jinsy gatnaşa ýerip bilýän, islesen belki öýlenmem bilýän. Şeýleräk bir neme bar. Bu taýdaky asyl mesele kim bilen öýlenersiň, kim bilen öýlenmersiň meselesi zina meselesi bilen baglanşyklyda. Indi bilmedim düşnükli boldumy? Şey dip nemet bereň. Äri bar ayallar haram, o ýöne sizin eýeçiliňizde bolanlar halal diýär. Yani elleriňizde bolan gyrnaklar size haram, halal. Yani olaryň ärileri bar bolsa da. Indi şeýle bir zady göz getirin. Ine Türkmenistanda käbir polisiýa, prokuror ýene nemeler
korkuzup käwre adamlaryň aýallaryna, çağalaryna ulanyp böwürlerde, ýa-ni gyz çağalaryna. Düşündiňiz siz näme diýjek bolýarmy? Türkmenistanda bolup beren wakalar bular. Edil islamyň buyruk berişi ýaly. Indi häzir size bunu okaman, şu aýatlary okaman aýtsatym, ine Türkmenistanda bir sany mehemeniň işgäri bar. Barypdyr ärine gorkuzupdyr, aý sen eýders beýders diýip gorkuzýa, urýa, ýene näme diýä, töhmet atýa, soň aýaly bağlap ýangrap ýyzyndan gelýär, soň ol aýalyna göz dikýär. Soň äri bilse-de sesini çykaryp bilmeýär. Şonuň ýaly wakalar bar, ýani hakyky wakalar gurrun berilen. Onu sizem bilýänsiňizdir daşlarymyzda. Şey diýen bolsam, haty üýtgeşik geler diýen o zat ine Kur'anda bar. Yani bir adamı gırnav etmek için onun erkinliğini elinden almalı. Bütün mümkünçülüklerin erkinliğini elinden alıyor. Barıp urşayan, ova yaralayan ya da elinden hemme zatlarını alayan ya da qavayan, yesir alayan. Ondan sonra sen gırnak ya da kul diyen de. Şimdi Müslümanlar basıp alan yerlerinde esasen hem ayalları öldüren oklar, çağalar, ayalları öldüren oklar. Öldürmeli diýen ayet var. Onun hem sebebi ayalları gırnak bolýar. Sana gerek däl bolsa da olara jelepçilik ettirip bilýän hatta ayet var. Gırnaklaryň jelepçilik ettirilýän hakda olara da gelirse ýuwaşlyk bilen. Yani umuman bundan soň gırnakly gully mesele girer bundan soňky bir näçe ayetlerde. Şey dip yani elinize o gırnak geçirip bilýäňizde. Yani gırnak bolmazından öň äri bar, çağalar hem bar. Gelýär ärine ya öldürýär ya da ýaşrak bolsa, mysal üçin ýaşy 18, 16, 15 ýaşynda bolsa, onu alıp gul edýärler. O 20-25 ýaşyna gelýänçe işledýärler, soňra ölmäne, ýene näme etmäne terk edilýär-de köplenç. Ya ondan gararak bolsa onu öldürýärler, aýalyny alýar. Ýaşrak bolsa onam kul edýär, belli bir ýaşa gelýänçe. Ondan soň onam ýoguna ýanýar. Ýöne aýaly gyrnaw bolýar. Ne mesele şol. Yani Allah diýär, eger diýär siz bir ýerden basyp alan ýeriňizde elinize geçiren aýaly gyrnak eden bolsaňyz, onuň äri bar bolsa, şoňa garamazdan siz ol aýaly bilen cinsatnaşyk ýa-da zorlap bilersiňiz diýär-de. Köplenç zorlamak demesine girýär bu. Sen gidip basyp alýan bir aýaly deme diýäň-de. Şeýlerek mesele. Mysal üçin Göktepe galasynda da şonuň ýaly bolan waka. Yani birinji galasynyň soň ors eskerleri zorlaýar. Şo taýdaky gelinleri. Soň ýyzyndan bir kürt demesi bardy. Kürtlerden emele gelen bir topar var. Şol orslaryň nemesine, azıklaryna, yaralaryna daşap, süýräp, atly düýeli süýräp beren kürtler oba bar eken. Soň rus eskerleri girip çykandan soň ýyzyndan şu kürtleri girip olaram zorlap soň 3000 töweregi aýaly şu diri galan ýaşrak bolanlary gyrnaw edip Eýran tarapyna alyp gidipdirler-de. Indi düşünükli bolandyr. Ýene Allah şo zatlary dogry görýär, hatta buyruk berýär ýene. Gırnaklaryňyz bilen äri bar bolsa da cinsy gatnaşa girip bilersiňiz diýär we dowamynda näme diýär aýatyň Kitabullahu aleykum diýär. Yani Allah'ın bu sizin üstünüze kanun edip yazan zatıdır diýär şu. Yani Allah'ın kanunu. Ne şeriat diýäňiz, ne şeriat şu zatdır. Indi bunu näme üçin nemeler gelýär? Münseren olsanız başta din, İslam dini Arap imperiyasını döretdim yoksam Arap imperiyası İslam dinini döretdim deyip bir soru attık yadınızda olsa. Yani günümüzde tarihçiler, arkeologlar hemmesi Arap imperiyasının İslam dinini döredenliği var adı. Neme diýär? Bu 8. asırdan başlayan 10. asıra çelli döredilme prosesi devam ediyor. 200 yıllar. Olaryň aýdyşy ýaly 7. asır
6. asırlı 7. asırlar ile bağlanışıklı değil. Az sonra ortaya çıkıp 10. asıra gelen vaxtımız eyyem günümüzdeki İslam'a menzeş bir zatlar törep başladı. Yani şu vaxtdan doğulu Kur'an diyilen günümüzdeki 666 sahipalık kitap yoktu. O kitap 14. asırlarda zaten cemlenip yine şu Kur'an deyip yazılıp görülen neme. Yani onların sahipalar, yeni nämeler, o bu çıkıyor olan. Köpse yani 4. asıra çelli gidiyor. 4. asırda yok peygamber ilk ayet getiren vakti 7. asırın ilkinci 10 yılında yani 610. yılda geldi deyip aydılıyordu. Şeyler indi bu taydaki aydılmaz zat üns verseniz e, Kur'an'ın içinde Arap imperiyasının häsiýetleri var. Yani basıvalçılıklı, gırnak, kul gırnaklı meselesi. Yani Arapların e, sövdası ya da gazancı deyip aydalı. Mesela çölün içinde ekin ekip bolanok, koyuna bakıp bolanok, dine düye e, e, nemesi var, mümkünçülüğü var. Onun hem sahanını belli bir yerden geçirip bolanok. Mesela yağış. Ansadan saat yağmaya bir 30 yılda 20 yılda bir gezek Mekke'nin neme töwereklerinde ot çıkıp yaşarıp neme diýärdi. O gat seyrek. Yoksa onun dışında umuman yılda metr kvadratına 10-12 santim yağış yağıyor. Bu näme demek bolýar? Hiç yağmaya diýen ýalda mysal üçin İstanbul'u misal bereli köp illeşlerimiz bilýär adam şäheri. İstanbul'da bir gezek yağış yağında metr kvadratına 130 santimetre çelli yağıp bilýär ortaça. Bir gezekte. Yani bir näçe saatyň dowamında yağan yağış. Şey diye yani Saudi Arabistan'da bir yıl boyunca yağan yağış metr kvadratı 10 santim 12 santim bolýar. Düşünüverim yani aýtjak bolýan bu taýda başka bir iş bilen gyzyklanma mümkinçiligi ýok. Diňe basyp almaly, gulgurnak sowdasyny etmeli. Şolaryň kazançy şol. Ine şo zadan bularyň din diýip töreden nemesine de siňip gidiýär. Aslında İslam dininiň döremegine diňe Araplaryň täsiri ýok. Taşdy öregindäki we mundan öňki ýaşap giden medeniýetleriň, halklaryň goşmaça täsirleri bar. Gaty geniş bu zatlaryň hemmesini ýuwaş-ýuwaş gurrun ederiz. Şeyler aksiyon dowamında da şey diýär ýani ýanky aýallary nemesini vermeli diýär ol galyň meselesi ýok. Aýallar onu vermeli, bunu vermeli. Yani siz peýdalanjak bolýan aýallaryňyza bir mukdar neme vermeli diýär onu hoş etmek üçin. Yani siz ulanýaňyz diye. Özem Kur'anyň deme diýen sözüne bir seredim. Ola yani nerede? Şu taýda ben size aýdaýyn näçe 3. setriň ilk başlarında da yani şu taýda o näme diýär? Ve mestemta'tum diýär. Yani siz olardan peýdalanjak bolsaňyz, siz olary ulanjak bolsaňyz diýilen manyny berýär. İstimal diýilen bir söz bar da şo söz ýa ulanmak diýmek. Manyda yani siz ulanjak bolýan aýallaryňyzy nähili hormatsyz da dil ýa ulanýar bu taýda. Bir aýaly ulanmak diýilen söz ulanýar. Ulanjak bolsaňyz siz olara bir mukdar neme bermeli diýär da galyň vermeli, o şey etmeli diýär. O mana o şey etseňiz gowy ýaşarsyňyz we zinadan zatdan uzak bolarsyňyz diýär de. Üýtgeşik zinadan uzak bolma, ýöne başga bir ýeriniň öldürüp aýalyny alyp gyrnak edip onu ulanmak okey. O diýilen bir neme de çykýar bu taýdan. Ýa aýatyň dowam şeýle siz galany özüňiz o gyzyklanyp okarsyňyz ýöne şu zady üns berim soňky 30-40 ýylyň içindäki terjimeleriň hemmesi hem
Arapçasında okan nemäňiz ýokdur manysyny ýumşadýarlar. Ýani o ulanmak sözüne has ýumşakrak edip aýdyp bilýärmiz. Mysal üçin ýa käbir ýerlerde aýallar kemsidiýän manydaky söz ulanýar-da aýal diýmän. O başgaçarak bir zat aýdýar. Utanç sözüni ulanýar. Kur'an içinde kana. Yani aýal däl de utanç ýanky. Awrat diýär-de utanç ýerim. O manysynda ulanýan yerler hem bar Kur'anyň içinde. Şeýle sözler ulanyp geçýär aýallar barada. Şonuň ýaly ne ýyldşlar Kur'anyň içinde ýazýan ýene-dän bir üýtgeşik o aýaty siziň bilen ele aldyk. Ýa-ni şu ayetler okap doga niyetine okap görenler hem barda. Baý bolmak üçin, bagtly bolmak üçin, bagtly durmuş gurmak üçin, şu taýdan bagtly durmuş gurup bilýäňizmi? Mysal üçin o aýdaýyn men häzir Nisa suresiniň 23-nji we 24-nji ayatlaryny okan, gowy durmuş gurýaňyz, bagtly bolýaňyz diýip bir molla aýtsa we aýdýarlar. Siz hem alıp okasaňyz içinde de yazan zat şol. Ejeňiz bilen, daýzaňyz bilen, ýene pelanaýyňyz bilen, garyn ýanky doganyňyz bilen durmuş gurmak gadagan diýär-de. Şunu okap bereketlenip bolýar. Näme gerek o zatlar aýtmak? O insanlar ýa näçe müň ýyldan bäri o işleri eden oku. Onuň hem sebäpleri bar. Biologik sebäpler bar. Ýani ýakyn garyndaşlar bilen çağ edip durmuş guran nemelerin köpüsi o ýoşluk bilen ýitip gidýär-de. Onu ama adamlar bilýär, köp ýyllardan bäri bilýär. Ýani bu din alıp bunu başgaça many ýükleýär, Allah tarapyndan gelen diýip ýok. Adamlar öňden bäri bunu keşfeden. Demek kimsi çağlar dowulýar ýakyn nemeler bilen. Bilse, ýöne şu zatlara aýdyp geçýär-de bu ýa. Bilinýän zatlary gaýtadan aýdýar. Soň izinden hem gırnaklaryňyzyň äärleri bar bolsa da ýani äärini öldürüp gırnak eden aýallaryňyza bilenim neme edip bilersiňiz diýär. Şeýle ýani İslam dini aslında baswalçylykly, talançylykly, gulgurnak, zulüm bilen baglanyşykly bir neme. Özem gaty çuňur Kur'anyň içinde okasaňyz her bir nemesinde görünüp dur. Ve bundan soňra gittikçe de kızykly nemeleri okars. O ýyllşlar. O galan nemeler hem komentariýa ýazyň. Soň komentariýalaram ben köplenç okaýan bu nemeni komentariýalara seredýän o üýtgeşik nemeler gidýär. Bir men musulman diýip gören, ýa-ni ömründe Kur'an okamadyk adamlar bardyr. Şolara Kur'any okap bersen gaty gahary gelýändir. Ol maňa däl, Kur'ana gahary gelýär aslında. Kawullanyp bilen ok men diýär şunça ýyldan bäri ynanyp gelýän bu kitaba gowy zatlar bardygyny aýdýardylar. Menem bar diýip ynanýardym ýöne. İçine okayan gaty üýtgeşik zatlar bar. Diýär mysal üçin men ýa aýtdym ha. Gırnaklary jelepçilik edip pul gazanmak nemesem bar. Ýa-ni şonuň bardygyny görkezýän aýatlar bar içinde. Onu hem okap berer. Ýani bundan soň biraz gırnak bilen baglanyşykly aýatlara girer. Näçin? Sebäbi İslamyň aslında Arap imperiýasynyň bir önümüdigi ve Arap imperiýasy nädip ýaşan bolsa talap, neme edip, hüjüm edip, öldürüp, gırnak edip, kul edip ayakta galyp bilýän bir nemede. Mysal üçin Rim imperiýasy ýalyk bir däl ýa Arap imperiýasy. Rim imperiýasy biraz önümçilik bilen baglanyşykly tarapy gatykän. Önüm öndürýärler. Ýöne nemäge gelseňiz Arap yarymadasyna çölüne gelseňiz hiç zat ýok, önümçilik ýok. Talamaly bolýan. Güýjüň bar, esker bar. Çölde onda munda ýygyp gören eskerleri getirýän, üýşürýän.
Tağlap başlayan. Soň has gowy tağlamasy şeýnem din nemesine getirýän. Bunu Allah aslında bizi isleýär diýip. Üns berseniz geçen bir neme ayetem okap berendir ýanky. Tağlançylykda elde edilen mallar, emlaklar Allah'ınki ve peygamberininki diýär. Bilmedim Allah näme diýär bu nemeleri. O başga bir adamyň zähmetini, gazanjyny, durmuş gurýa, o aýallar, çağlar bar, olary elinden almak Allah'ın näme üçin gyzyklanmasynyň içinde bilemok. Näme üçin gyzyklanýar zatlarla. O man şeýle ýyllaşlar dowam ederiz. Bugün birazrak gysga tuttum 20 minut. Wagtym çäkli bolan soň. Görüşürüz indiki hepde.